Näde diýär ýüzüňizi? Alo, Alo Gülsara armada. bar bol. Agy krem şeýle gow kenne şanaýdaý nipjaň etdim. Şeýlemegi bolaýypdyr. Hawa şeýle boldy. Hä, dogrudur. Onnoğum sana bir zat aýdyn. Gözeli gowduraýdyp berme. Gaýtýan çak sen gepin edip gitdi. Biz nämegeý hanlaň beýlen gep edilipdir. Onnoň bir it maňa üýürdi diýip men ite topul bilmärnä. Goýmay Gülsara, menim sen ýanyňa baraýyp berdim. Gel. Şu Cemaldan sere sap bol. Öňünden kim çyksa sen gipini